Esselamu Aleyküm, ey dinleşler, ey oğullar. Bugün hem nasip bolsa 20 Ramazan 1445, 5. April 2024 yıl. Hormatly dinleşler, doganlar, dinleşler. Mälimiz mübarek Ramazan ayının son günlerine de girdik. Mälim ki Kadir gecesi bu son günlerin içinde saklıdır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sallallahu aleyhi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hem bunun aydan hem hayırlı Kadir gecesini ahmal etmeliyin. Allah Teala'dan, Perverdigarimizden günahlarımızın bağışlanmasını, tövbelerimiizin kabul edilmesini, dilek ibadetlerimizin kabul olunmasını dileyin ve salamatlıkta bolun buyurupdurlar. Ki Allahu Teala kabul eylesin inşallah cümlemizinkini. İman, azverlik ve cevizlik başına başarımızdır ki müminlerin başına başarığı elbette ki ilki Allah'a iman, Kur'an'a iman ve azverlikte ve cevizlikte hareket etmekligi Muhammed Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hem üydeyer. Allahümme eşkili zalimine biz zalimin ve ehricde min beynihim salimin amin diyes velin kâvirleri bunu beddua dip fikir diye kâvirleri yine de biraz kargınç dip fikir de yok adamlar. Bu dilegidir. Ey Allah'ım zalimler bilen güyme bizleri hem aralarından sağ salamat çıkar demek dilegidir, duadır. Yani yaltanmasanız bilecek olsanız hagaman gezelin bu dünyada zalimler ödetecek oyunlarına, öz çukurlarına, özleri düşsünler, öz yanan otlarına, özleri yansınlar diysek şu duanı hem etsek ters olacak değil. Ve yine de din İslam'ın birinci şerti eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i tevhid yani Allah Teala'nın birliği ve Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın onun buluy ve Resulullah var arada kelime-i şehadet. Ölüm haktır. Dönüş yalnızca Allah'adır. Celle Celaluhu. İmanlı ölüm ve hayırlı amal bilen Allah Teala'nın karşısına ak yüz bilen çıkmak cümlemize müyesser nasip eylesin inşallah. Kur'an ve sünnet. Kur'an Allah Subhanahu ve Teala'nın hak sözü buyruğudur. Sünnet Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşayış şekli, ahlakı, özüne alıp barışı, aydan her bir sözü ve müminlere, mümin Müslümanlara veren maslahatları, hadis-i şerifi ve ehli mümin Müslüman için buyruk ehmiyetindedir, emir ehmiyetindedir. Bugün hem nasip olsa video çıkışımızda, bu YouTube çıkışımızda Kadir suresi, Kur'an-ı Kerim'in 90. Kadir suresi yani Kadir gecesine münasip ve 92 Leyl, 96 Alak ve 89 Fecr surelerini okumakçı Arapça ve Türkmen diline nesip edenden Allah Teala şondan bize ibret almaklığı, öğüt nasihat çıkarmaklığı müyesser eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr her şekhs tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin salamun hiya hatta metleyl fecr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen tahqiq biz onu Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Sen Kadir gecesinin nämedigini näetip biljek? Kadir gecesi min aydan hem hayırlıdır. Ol gecede perişteler ve ruh Cebrail aleyhisselam özlerinin Perverdigarının ruhsaty bilen özlerini tapşyrılan ähli işleri berca etmek için yere inirler. Ol gece tädan atyança sağlık, salamatlık bolar. Sadakallahul azim. Ve
Leyl suresi, Kur'an-ı Kerim'in 92. suresi. Leyl suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 21 ayetten ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette ağzılayan gece manasındaki Leyl sözünden alınandır. Bu sürede insanın zahmet çekmegi, gayret tagalla etmegi, manyly ömür geçirmegi için etmeli işleri, yaxşıların ve yamanların ahiretteki neticeleri barada aydylýar. Ve leyli ize Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leylil ize yahşa ve nehare ize tecella ve ma halaqaz zekâre vel unsa inne sâyekum leşettâ fe emmâ men e'tâ vettâqa ve saddâqa bil husnâ fesenüyessiruhu lil yusra ve emmâ men bahîle vestagna ve kezzebe bil husnâ fesenüyessiruhu lil usra ve mâ yughni anhu mâluhu izâ teradda. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, tümlüğü bilen gurşap alýan giýje, ýagtylyk salýan wagty gündize, erkegi ve aýaly yaradana kasam bolsun. Elbette sizin işleriniz dürlüdürlüdür. Kim emlegini Allah'ın yolunda sarf etse, günahlardan saklansa ve iň gowyny Allah'ın birligini tasdiklasa, biz ona iň ansady cenneti müyesser ederiz. Ýöne kim husyt bolup, özüni hiç sadan mätäç hasaplamasa ve ol iň ýaxşy sözü yalan hasaplasa, onu iň kıyna dowzaha salarız. Aşaklygyna togalanyp dowzaha düşen wagty mal mülküniň ona peýdasy degmez. İnne aleynel huda ve inne lenel ahirete vel ula ve enzertukum naran telezza la yaslaha illa'l eşqa ellezî kezzebe ve tevella ve seyucennibuhal etqa ellezî yu'ti ma'lehu yetezekka ve ma li ehadin indehu min ni'metin tujsa illa ibtigâye veçhi rabbihil âlâ ve la seyfe yerda. Doğru yolu görkezmek elbette bizim işimizdir. Ahiret ýaly dünya hem elbette bize değişildir. Yine men size alaw satjan bir oduň bardygyny duýdurýaryn. O da dini yalan hasaplap, yüzünü öwren bedbaht günäkerlerden başgasy girmez. Oda dini yalan hasaplap, yüzünü öwren bedbaht günäkerden başgasy girmez. Emma Allah özüne karşı gelmekten gorkýany ve özüne günälerden saplamak üçin Allah'ın yolunda emlägini sarf edeni ondan daş saklar. Ol kişi beren zadyny özüne edilen bir ýagşylygyň öwezi hukmunda bermez. Bereni sebäpli hiç kimden sylagy hem garaşmaz. Ol beren zadyny diňe beýik Perwerdigarny razy etmek üçin berer. Ol özü hem ahirette elbette hoşnut bolar. Sadakallahul azim. Gel. Bakayım, gel. Otur şuradaydı. Ve nesibelerinden Kur'an-ı Kerim'in 96. suresi Alak suresi. Alak suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 19 ayetten ibaretdir. Bu surenin ilkinci 5 ayeti Kur'an-ı Kerim'in ilkinci inen ayetleridir. Surenin adı hem ilkinci ayette azarlayan
ve kan lahtası manasındaki alak sözünden alınandır. Bu sürede Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme vahiyinin gelip başlamağı, okumağın ve yazmağın ve ilmin ehemmiyeti barada aýdylýar. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremu. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kelle inel insâne leyatqa. En râhu istagna inne lâ rabbiker rücâ. Erâyetellezî yenhâ. Abden izâ sallâ. Erâyete in kâne âlel huda. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yaradan perverdigarın adı bilen oka. Ol insanı kan lahtasından yarattı. Ey Muhammed oka. Senin fazlı keremi çaksız olan perverdigarın insanı kalam bilen yazmağı öğretti. Ol insanı bilmeyen zadını öğretti. Doğrusu insan özünü hiç sada mehtaç değildir. Öýdüp azar taqiq gaýdyşdyňa perwerdigarine bolar. Namaz okayan ol bende peýgambere päskel bolýany gördüňmi? Aýtgany ol peýgamber dogry ýolda bolsa ýa-da takwalygy ündeýän bolsa şonda da siz oňa garşy çykmakçymy? Erayetin kâne âlel huda ef emera bit takwa. Erayete in kezzebe ve tevella. Elem ye'lem bi ennallâhe yâra. Kella la in lem yenteh lenesfan bin nasiyeti nasiyetin qazibetin hatiyetin fil yedin nadiyehu senet sibaniyete kella la tudihu vescid vaktarib. Allahu Ekber. Hani aydın ol päskel berýän kişi peýgamberi inkar edip dogry ýoldan yüz öwürse özü üçin gowy bolarmy? Ýok, eger ol Allah'ın ähli zady görýändigini bilmeýärmeýsem, ýok, ol eger ol bu pälinden dälmese biz onu maňly saçyndan tutup dowzaga süreriz. Hawa ol yalançy we günäkäri maňly saçyndan tutup dowzaga süreriz. Ol öz islam toparyny kömege çağırsın. Biz hem zebanylary azap periştelerini çağırırız. Yok, ona boyun eğme. Perverdigarına secde et. Hem de ona çyn iman ve arasa kalpli tağat ibadet arkaly yakınlaş. Sadakallahul azim. Ve indi nesit bolsa bugünkü 89 Kur'an-ı Kerim'in 89. suresi Fecr. Fecr suresi Mekke'de inen sürelerden bol 30 ayattan ibaretdir. Süre adyny ilkinji ayatda azalyan, daň manysyny anladyan Fecr sözünden alandyr. Bu sürede Allah Taala'nın ilçilerini yalançy hasaplan, käbir kowumlaryň ýowuz wakalary, Allah'ın gullaryny syýnak etmekdäki hikmeti, ahiretde müminlerin ve kafirlerin gabat geljek ýagdaýlary beýan edilýär. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyalin aşrin ve şefi vel fetri ve leyli iza yesri. Hel fi zalike qasamul lizi hicri. Elem tera keyfe fi'ale rabbike bi'ad. İreme zatil imadi. Elleti lem yuhlaq musliha fil biladi.
ve semudellezine cabus sahra bil vadi ve firavne zil eftadi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen seher bilen atan daňa Qurban ayının başky 10 gecesine ähli cübüt ve täkzatlara geçip baryan gije kasam bolsun. Eýsem bular akıllı bolanlar üçin kasam etmäge degen zatlar dälmidir? Hud peýgamberin kowum bolan Ad halkyna seherler içinde deňi taýy bolmadyk beýik üstünli binaly Eren bagyna jülgedäki gaýalary oýup ýonyp bir taýlar guran Semud halkyna hemde gazyklaryň berk we belent imaratlaryň eýesi Firawuna Perwerdigäriň näme edendigini görmedimmi? Ellezine tagaw fil biladi fe ekseru fihal fesad fesabbe aleyhim rabbuke sefta azab inne rabbeke lebil mürsad fe emme insani ize mebtelahu rabbuhu fe ekramehu ve ne'amehu fe yekulu rabbi ekrameni ve emme ize mebtelahu fe kadere aleyhi rizkahu fe yekulu rabbi ehaneni kella bella tukrimunel yetim ve la tehaddun ala ta'amil miskin ve tekulune turase eklen lemmen ve tuhibbunel male hubben çemmen. Bular yaşayan ülkelerine katı azdılar. Ol yerlerde bitne pesat çıkarıp azgınçılıklarını hem arttırdılar. Şonun için senin Perwerdigarın hem olaryň üstüne azap kamçylaryny ýagdyrdy. Perwerdigary insany synak etmek üçin nygmatlaryna gark edilende ol Perwerdigarym maňa nygmat etçildi, izzat hormat etdi diýer. Emma synak üçin nesibesini daraldynda welin ol Perwerdigarym meni hor perişan etdi diýer. Ýok, siz Allah'dan elmudamı fazlı kerem etmegini isleýärsiňiz welin, emma yetime el uzatmaýarsynız. Mätäçleri doýurmaga höweslendirmeýärsiňiz. Miraslary halal haram diýmezden işdämirlik bilen iýersiňiz. Siz baýlygy veren gowy görýärsiňiz. Kelle ize dukkatul ardu dekken dekka ve caye rabbuke vel meleku saffen saffa ve ciye yevme izin bi cehenneme yevme izin yetezekkerul insanu ve enne lehu zikra yekulu ya leyteni qaddemtu li hayati fe yevme izin la yuazzibu azabuhu ehadun ve la yusiku vesaqahu ehadun ya eyyettuhan nefsül mutmainnatu irci illa rabbiki radiyeten mardiyeten fethuli fi ibadi vethuli cennati. Yok, sizin bu ediyen işiniz düýbünden ýalňyş. Dünya sarsıp bölek bolan wagty. Perwerdigäriň gelenne perişteleriň hatar üzülen wagty. Dozak getirilen wagty insan diňe şol gün ýalňyşyny düşüner. Emma ol gün akyl ýetirendiň peýdasy ýokdur. Ol şol gün käşke bu ýaşaýşym üçin taýýarlyk gören bolsadym diýer. Ine şol gün onuň berjek azabyny hiç kim berip bilmez. Onuň daňan bagyny hiç kim daňyp bilmez. Ey aramlyga ýeten kişi insan. Sen Perwerdigaryndan razy bolan halynda, onuň hem senden razy bolan halynda Perwerdigaryňa dolan. Sen meniň ihlasly bendelerimiň hataryna koşup cennetime gir. Sadakallahul azim. Deşler şunlukda bugünkü günde Kur'an-ı Kerim'den
Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bugün okuduk ve netibedenden bugün şu orada hakkında bir hak geçmekçi mübarek oraza ayı var adam. O Risale-i Nur'dan mübarek oraza ayının kanunları vardı. Bu bölümde mübarek oraza ayını ağız beklemenin en çeme hikmetlerinden 9'su beyan edilýär. Biz şonun birinci hikmetini seredelim. Mübarek ayında oraza ayını ağız beklemek İslam'ın 5 şertinin ikincilerindendir. Hem de İslam'ın hükmünü beca edilmeli kanunundur. Oraza ayını ağız beklemenin en çime hikmetleri olup Hak Taala'nın rububiyeti, adamın cemgiyetçilik hem şahsi durmuşu, nefsin terbiyesi ve nigmatlar için Allah'a şükür etmek bilen bağlanışykda ençeme hikmetleri bardyr. Birinci hikmeti orazanyň Hak Taala'nın rububiyeti bilen bağlanışyk tarapy. Hak Taala supra menzedip yaradan yeryüzüni garaşylmadyk yerden näze nigmatlardan pür doldurmak bilen rububiyetinin, rahmaniyetinin hem rahimiyetinin kamilligini görkezýär. Adamzat gaflata düşýär we sebäpleri aldanýar. Şeýdip bu hakykatları görmeýär ýa-da unudýar. Mübarek araza aýyny bolsa musulmanlar bir düzgün nizamly goşuny ýadyna salýar. Olar göýe ezeli sultanyň ziyapatyny gün ýaşanyndan soň çağırmagyna garaşýan eskerlere meňzeýärler. Mahlasy bu aýda musulmanlaryň her halynda Allahyň bendesine ýaraşýan tawillik görünýär. Olaryň özlerini şeýle alyp barmagy Hak Taala'nın hiç wagt hiç bir jandary unutmayan mehirli, merhemetli rahmaniyetine giň möçberde külli we düzgün nizamy gulluk bilen jogap berdikleri bolýar. Şeýle keramatly mertebedäki beýik ibadatdan çetde durýan adamy insan diýip bolarmy? İkinci hikmeti mübarek araza aýyny ağız beklemegiň Hak Taala'nın nigmatlarynyň gymmatyny bilmek, ýagny şükrana bolmak bilen baglanşykly tarapy. Birinji sözdäki misalda boluşy ýaly hyzmatkär padşanyň aşhanasyndan getiren tagamlaryna nırh kesýär. Üstesine ona tagamy getirip bereni üçin çay pulun berilýär. Diýmek onu araçy hyzmatkäre syla hormat edip ol gymmatbaha nigmatlaryň gadyr gymmatyny bilmän, onu iyi bereni bolsa tanamazlyk, baryp ýatan akmaklyk bolmazmy? Edil şonuň ýalyda Hak Taala zeminiň ýüzüne seçen çäksiz nigmatlar üçin adamzatdan şükrana bolmagy talap edýär. Bu nigmatlaryň öndürjüsi hem eýesi ýaly bolup görünýän sebäpler diňe araçydyr, hyzmatkärdir. Biz ol hyzmatkäre nyrh töläp ondan şol nigmaty satyn alýarys. Minnetdarlygymyzy ona bildirýäris. Hatda çäkden aşa syla hormat edýäris. Aslında araçy sebäbi däl-de nigmatyň asyl eýesine minnetdarlyk bildirilmelidir. Minnetdarlyga ol laýykdyr. Nigmatlaryň ýaradylyşyna sebäpleri şärik goşman, olary Hak Taala'nın yaradandygyny bilmek, nigmatlaryň gymmatyny göz ýetirmek hem olara mätäçdigini duymak şükranalykdyr. Mübarek orazada ağız beklemegiň özü hakyky, sap arasy hem köpçüliklerin berja edilýän azamatly şükürüň açary bolup durýar. Çünki oraza aýyndan başga wagtda ağız geplemek mejburlygy bolmagan soň köp adam hakyky açlygy duýmaýar. Şonuň üçin köp nigmatyň gadyryny bilmeýär. Dok adam esasadan gurply adam bir döwüm gowy çöregiň gadyryny nä bilsin? Emma musulman adam ağzy açar wagtynda şol gowy çöregi diýişländen onuň gymmatyna göz ýetirýär. Gowy çöreg
Bilen gymmatbaha Allahyň nigmatdygyna onuň tagam doýujy agzasy şaýatlyk edýär. Hawa mübarek orazada padşada garyp gasaram nigmatyň gymmatyna deň göz ýetirýärler. Bu bolsa şükür hasabyna geçýär. Ýagny şükür etmek bolýar. Şeýlekim orada aýynda gündizine iýip içmek gadagan edilen adamyň bu nigmatlar meninki däl. İslam wagtym iýip içmäge hakym ýok. Diýmek bu nigmatlar başga biriniki bolmaly. Bulary iýmek üçin onuň emrine garaşýaryn diýip pikir öwürmegi hemde o zatlaryň nigmatlygyny göz ýetirmegi şükür hasabyna geçýär. Haşa edip adam ağız beklemek bilen asyl berja etmeli işini yerine ýetirýär, ýagny Hak Taala şükür edýär. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamün murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme inne es'eluke imanen dâim ve es'eluke kalben hâşi ve es'eluke ilmen nâfi ve es'eluke yakînen sâdik ve es'eluke dînen qayyim ve es'eluke afiyeten min kulli belâk ve es'eluke tamamel afiyet ve es'eluke demamel afiyet ve es'eluke şükrel afiyet ve sevnâin nâs. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ighfirli ve li ve lideyye ve lil müminine yevme hisab. Allah'ım ya Rabbim, sen bizim dualarımızı kabul eyle. Sen istemeseden unçatınlıdan halkın kömrüne arzu salmazdın. Ki Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifinde buyuruşu ali, zalim sultana karşı hakiki müminlerin hakikati yüzüne karşı söylemekligi doğruculuktur. Kim zalim sultana karşı doğruları aytsa, hakikatları aytsa, ana şol hakiki mümindir. Aytman hem onun tarapyndan bolup, onun zalimine el çarpışýanlar bolsa, olar günahkarlardır diýip buyurup geçýärli. Bizi hakiki müminlerden eyle, huzuruňa haýyrly amal bilen çykjak mümin bendelerine eyle. Tiz wagtda ýurdumyzyň başyndaky zalim sultanyň döwrüň kanunlaryna görä aýyrmaklygy, sagamanlykda, pargatçylykda ermekligi, maşgalalarymyza, ýakynlarymyza, ýurdun içinde diri yetim, diri esir bolan çağlarymyza, diri dul bolup beren maşgalalarymyza gowuşmaklygy tiz wagtda özüň müýesser eyle, gansız, söwüşsiz mümkin boldugyny Allahyň sen özüň hikmet, kudret we güç sahibisin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Zalimler näçe hem islemese Allah Taala İslam dinini yeryüzüne ýaýajakdyr ve zalimler Kur'an duzaklaryna, yakın otlaryna, kazan çukurlaryna özleri düşecekdir. Allah çünkü duzak kurýanlaryň iň beýigi, iň akıllysy, iň hikmetlisi, ýokdan bar eden yüce beýik yaradandyr Allahu Teala'dır. Allahumme inne es'eluke imanen dâim ve es'eluke kalben hâşi. Dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ighfirli ve li ve lideyye ve lil müminine sabir rahmetike ya rahman. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Amin ya rabbil alamin. Rahmetike rahimin. Bugünkü günne hem mübarek cuma günü hayırlı olsun ve kalendarda, takvimlerde görkezilýär. Bugün hem 26'sından 20'sine geçen gece Kadir gecesi diýip bellenilýär. Allahu Teala ähli dile dualaryňyzy kabul eylesin inşallah. Dualaryňyzy kabul eylesin inşallah. Türkmenistanyň zalim hökümetine ve bu zalim hökümetin 200'li gullukçylarynyň püsürlüklerinden Rabbim sana sığınýarys. Özüň akyl paýhaz gudratyň bilen güç kuvvet ver, kalbimize iman ver. Bize pek niyetli bendelerine özüň imanly kuvvet ver, güç kuvvet ver ve ya Perverdigare bizi bu dünyada ve ahirette halas edenin ve gözelliklere hasene ihsan eylediğin bendelerinden ederi ya beykaradan Allah'ın pek niyetli kullarına amin. Secdemiz yalnız Allah'adır, sanadır. Bilip bilmän sana şirk koşan bolsak günahlarımızı bilip bilmän eden günahlarımızı bağışlamamızı, tawbalarymyzy kabul edeberi. Ya Perverdigare ya Rabbil alamin.
Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mümin ve sahabe rahmetike erhamer rahimin. Lillahi teala Fatiha. Allahu ekber. İnşallah ertir devam ederiz. Neticelerinden eyleyişler. Özlerinize kavuşar edin. Ve hem Kur'an-ı Kerim'den ve de şu ağız beklemek var da Allah Teala'nın insana veren sırlarını hem devam ederiz. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Ve aleykümselam. Allahu Teala kalbimizdekileri, gizlileri ve açıkları bilendir. Kalbimizdeki, dilimizdeki bir olsun inşallah. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun.